Artık yeni estilmedik. Estilse hem nerede olduğunu bilmeyen yerleriniz bolup biler. Dünyanın ähli ýurtlaryna seýahat etmek hemmemizin arzuwy. Ýöne, käbir yerler erwet bolup bilýär. Käbir yerlerde hayran aldyrjy ýa-da görnüşi bilen gorkutujy bolup bilýär. Men bu videomda dünýäniň iň täsin adalary barada video taýýarladym. Videomu halasaňyz like basyp we videony dostlaryňyz bilen imoda Instagramda paýlaşyp maňa kömek edip bilersiňiz. Migingo adasy Afrikanyň goloýuna ýerleşip dünýäniň iň kiçik adalaryndan biri hasaplanylýar. Bu kiçik adada 140 san adam ýaşaýar. Migingo adasynda bir gözellik salony, germanhana, köp sanly mehmanhanalar we köp sanly ýaşaýyş jaýlary ýerleşýär. Santa Cruz del Isla adasy Kolumbiýanyň ýakynyna ýerleşip, adanyň boyu 200 metre, ýyny bolsa 60 metre deňdir. Ýaşaýan ila sany 1200 adam bolup, dünýäniň iň köp ýaşaýjysy bolan adadyr. Limitla Dimmu adasy. Bu kiçik adanyň öz orsu bir aýratyldygy bar. İslandiýa adasynyň ýakynyna ýerleşen bu ada depesinde olan bulut bilen tanalýar. Adanyň depesinde ýazda, kışda her fasylda bir bulut durýar. Dünýäniň iň kiçik adalaryndan biri olan bu adada hiç ýylly adam ýaşamaýar. Socotra adasy. Hind okeanynda ýerleşen Socotra adasy Yemen döwletine bagly bolup durýar. Bu kiçik ada dünýädäki iň awadan adalaryň biri bolup durýar. Bu awadan we täsin adada ösýän ösümlikleriň 3-den 1 bölegi dünýäniň hiç bir ýerinde ösmeýär. Severnaya Zemlya adasy Russiýanyň demir gazygynda ýerleşýär. Bu ada ilkinji gezek 1913-nji ýylda açyldy. Bu kiçik ada dünýädäki iň giç açylan ada bolup durýar.